Qadirli dinleyiciler, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa meselelerini bagşlanyp taýýarlanýan Mejlis adly ýürüýte gepleşiginiň nowbatdaky sanyna hoş geldiňiz. Merkezi Aziýa döwletleri garaşdyrlygyna eýe bolandan bäri bu ýurtlaryň aglabasyna şol bir adam prezidentlik edip gelýär. Gürüňe diýen döwletlerimizdäki ýurt baştutanlarynyň ýaşlary hem birçene ýetip gelýär. Bu ýagdaýlarda olardan soňra häkimiýetiň başyna kim geler diýen soragy hem derwäis bolmana galýar. Şol wagtda Merkezi Aziýa sebitinde häkimiýetiň kadaly çalışygy ýaly düzgün hem häzirçellik amala aşman gelýär. Netijede miras düşer baradaky sorag esasy ähmiýete eýe bolýar. Şeýle-de miras düşerlige saýlanmagyň özi hem uly hukmat. Sebäbi ol kim bolmaly? Kim tarapyndan saýlanmaly? Saýlanmak üçin ol kimiň ýa kimleriň goldawyny gazanmaly? Ol kandidat hökümetiň haýsy organynda iş tejribesine eýe bolmaly, ýagny boýny görkezmeli. Şeýle-de miras düşerlik meselesinde Merkezi Aziýada daşary ýurtlar nähili rol oýnaýarlar. Şeýle-de ähli finaglardan geçip häkimet başyna geçen miras düşer öz wezipesini galyp bilmek we ýylyň goldawyny gazanmak üçin näme etmeli diýen ýaly bir giden soralar keserip dur. Meclisin şu günkü sanında Merkezi Aziýa döwletleriniň başyna geçip biläjek miras düşerler we olaryň saýlanyş prosesleri barada gürmeder. Gepleşigiň bugünkü mehmanlary Julie Fisher Melton, Demokratiýany import etmek adly kitabyň awtory. Reed Standish, Foreign Policy neşrinde Merkezi Aziýa meseleleri barada makale ýazýan jurnalist. Edil Baysalow, Kırgızstanyň özalky prezidenti Roza Otunbaýewanyň döwründe prezidentiň diwanyna ýolbaşçylyk eden siýasy aktivist. Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa baradaky Qışlak owazy blogynyň redaktory. Programany Pragadaky studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Reed, gelin sizden başlaýan. Gazagstanda ýakynda geçirilen parlament saýlawlarynyň netijeleri prezident Nursultan Nazarbayew üçin uly ýeňiş bolan bolmagy mümkin, emma bu miras düşerlik meselesini aradan aýyrmaýar. Siziň bu barada ýakynda Foreign Policy neşrinde hem ýürüýte makalaňyz çap boldy. Şonda siz esasanam saýlawlaryň netijesini Gazagstanda miras düşerlik soragy bilen baglanşdyrmaga sinenşipsiňiz. Bu ikisiniň arasynda nähili baglanşyk bar? Well, I mean, if we look at the elections that happened on Sunday, the parliamentary elections. Geçen ýekşembe günü geçirilen parlament saýlawlarynyň we geçen ýyl geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň netijelerine seretsek, onda olaryň prezident Nursultan Nazarbayewiň we onuň partiýasynyň haýryna bolandygyny göreriz. Netijede prezident Nazarbayewiň häzirler häkimiýeti başga bir ýerine geçirmegi gözüňde tutmaýandygyny aýdyp bileriz. Emma soňky saýlawlardan soň gazaklaryň arasynda häkimiýetiň bölünüşigi, parlament sistemasyna geçilmegi barada has köp çağırşlar edilip başlandy. Şol bir wagtda miras düşer meselesi barada asla maglumat eliterli däl diýen ýaly. Elbetde bu baradaky islendik karar ýapyk kapylaryň aňyrsynda kabul ediler. Meniň bilen söhbetdeş bolanlar muny Nazarbayewiň özüniň hem bilmeýändigini öňe sürýärler. Garaz ýagdaýlaryň mundan beýlek nähili özgerjekdigini görmek gaty gyzykly bolar. It'll be really interesting to see what's going to be happening. Şu günkü gepleşigimizde biz miras düşer bolup biljek adamlaryň atlaryny ýürüýtelep tutmaýarys. Biz has köp bu prosesiň nähili boljakdygy barada pikir alşmakçy bolýarys. Hawa Gazagstandaky ýagdaý belli bir derejede düşünükli. Şol bir wagtda miras düşerlik meselesiniň Özbegistanda has ýeti duýulýandygyny hem aýtmaga esas bar. Edil ertir bolmasa da ýene bir näçe ýyldan Özbegistana täze ýurt baştutany geler. Bu proses nähili bolar? Şeýle-de miras düşerlik meselesi Merkezi Aziýanyň haýsy döwletlerinde has köp derwäis bolup bize çykýar. Without a doubt, and I think Uzbekistan will differ from some of the other countries in that elbette bu meselede Özbekistanyň ýagdaýy has öňe saýlanýar. Prezident Islom Kerimow hem Edil Nazarbayew ýaly özüniň esaslandyryp giden ýoluny dowam etdirjek, onuň kültüni saklajak miras düşeri görmek isleýär. Kerimow häkimiýetiň durly fudaklarynyň howpsuzlyk gullugynyň arasynda gowy atoýny edip bilýärdi. Men Kerimowdan soňky geljegiň muny amal edip biljekdigini çaklamýaryn. Şol sebäpli Kerimowdan soň ýurdun dolandyrylşy uly özgertmelere sezawar bolar. The individual who becomes president after Karimov leaves the political scene.
Daşyndan görünüşine göre häzirki pursat Merkezi Aziya döwletlerinde uly özgerişleriň boljakdygyna we täze döwlet başçylarynyň demokratiki saýlawlar arkaly saýlanmagyna garaşyp bolmaýar. Şeýlelikde hökümetiň miras düşerlik esasynda dowam etmek mümkinçiligi has güýçli alternativ bolup ýüze çykýar. Miras düşerler bolsa ya prezidentiň garyndaşlarynyň ýa-da häkimiýetdäki güýçli bir toparyň arasyndan saýlanyp goýulmagy gaty mümkin. Edil, sizin oturan yurdunuzdanki ýagdaý düýüp götür tapawutly, emma beýleki ýurtlary nazarda tutbaýsak, bu ýagdaýyň regionda nähili dowam etmegine garaşýarsyňyz? Well, I think we already saw one transition in Turkmenistan after the death of Turkmenbashi. Merkezi Aziya sewtinde Türkmenistanyň mysalyna bizeýem häkimiýet çalyşygyna şahyat bolduk. Saparmat Niýazow ölünden soň onuň ornuna Gurbanuly Berdimuhammedow geldi. Synçylar üçün bu prosesiň, ýagny häkimiýet çalyşygynyň nähili bolup geçenini entegem syr bolmagyndan alýar. Şu ýyl Merkezi Aziýanyň post-sowet döwrüniň 25 ýyllygy bellenilýär. Islenlik meselede bu ýurtlaryň her birini aýratyn çemeleşmek zerurdur. Sebäbi 1991-nji ýyldan bäri regionyň döwletleriniň her biri aýratyn ugur bilen özgördi. Emma men bir zady nytasym gelýär. Häzir bu ýurtlarda täze liderin kim bolmalygy barada dürli garaşlar peýda bolup başlady. Eger Sowet döwrü ýetişen eýem ýaşy bir çene ýeten adamlar ýurduň başdan hökümini belli bir adam görmek isleýän bolsalar, başga terbiýäni we bilimi alan ýaşlar düýüp götür, başga häsiýetli adam isleýärler. Ähli ýurtlarda täze nesil ýetişip gelýär. Men pikirimçe, häkimiýete diňe kiçi bir toparyň saýlan adamlarynyň getirilýän döwrüm ütkär. Men bu ýurtlarda täze dörejek liderleriň özlerini islam bilen baglaşdyryp hereket etjekdiklerini aradan aýyrmaýaryn. By they belonging to the Islamic movements. Edil, sizin özüňiz hem häkimiýetiň ýokary wezipelerinde bolduňyz. Bir adamyň miras düşer hökmünde saýlanyp orta çykmak üçin nähili kriteriýalar bar? Ýagny miras düşerlik üçin edilýän ýarış nähili bolup geçýär? Bu prosesi bize düşünür aýsaňyz. I have a suggestion on that question. Meniň de bu mesele boýunça öz garaýşym bar. Başysyna Dr. Jolie? Yeah, I think, at least in Latin America, many of the most capable local political leaders have emerged as active in civil society first. Latin Amerikanyň liderleri barada aýdylanda, olar ilki bilen grajdan jemgyýetlerinde özlerini tanatdylar. Şol bir wagtda belli bir pursatda grajdançylyk jemgyýetleriniň özleri hem öz programmalaryna yerli liderleri çagyryp başladylar. Munyň netijesinde uzak möhletde geljekki liderleriň dünýä garaýşy hem ütkeýär. Emma bu bir gijanyň dowamında amal edilýän zat däl. Grajdan jemgyýeti diýsen möhümdir. Sebäbi ol syýasy institutlary aşakdan ornaşdyrýar. Egerde bu bolmasa ýol başçylary şol ýokarky gatlyk tarapyndan saýlanyp goýulýar. Munyň netijesinde hem nähilidir bir özgörüşe garaşyp bolmaýar. Bärde soragy häzirki syýasy sistemada kim lider bolar diýip goýmaly däl-de, ýa-da häzirki syýasy sistemany adamlaryň bähwidi üçin işler ýaly nädip özgörtmeli, adamlary moňa nädip çekmeli diýmeli. Through institutionalization. And how can you engage individuals in government in that change? Bu gyzykly, emma munyň Merkezi Aziýa näme derejede daxyly bar? I think Biz bärde miras düşeriň kanuny ikrar edilmegi barada gurrun edýäs. Doktor Julie'niň bellikleri barada aýdylanyna, mysal üçin Kyrgyzstanda grajdanlyk jemgyýetleri bar. Emma adam çekmek, özünü ikrar ettirmek doğrusunda İslam jemgyýetleri uly üstünlük kazanýarlar. Bu soňky 10 ýylyň içinde hasam gözelýär. Şol wagtda Kyrgyzstanyň goňşulary barada aýdylanyna, olaryň her birini aýratyn çemeleşilmeli. our neighbors, of course, each one of them has different security situations. Edil, Kazakstanyň we Özbegistanyň misalynda görüň edäliň. Sebäbi bu iki ýurt miras düşerlik soragy bilen 100% bolan ýurtlaryň başyny çekýär regionda. Well, we can discuss what is going to happen, and there are two scenarios. Ýagdaýlar iki ugur boýunça özgörüp biler. Birinjiden bu häzirki liderleriň planlaşdyryşy ýaly häkimiýet garnaşlaryň birine ýa-da içerki toparyň agdalarynyň birine geçirilýär. Bulam olaryň başladan syýasatynyň dowam etmegini saglar. Başga bir tarapdan ýurduň içinde adamlaryň ayagy almagy mümkin. Eger şeýle bolaysa, ýagdaýlar düýbünden başga ugur boýunça özgörer. Täze lider post-sowet döwrüne ýetişen neslin gollagy esasynda öňe çykar.
It is completely different from even what was 5 years ago. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi, gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Burus şahslar bilen birlikde täze miras düşeriň ýene nähili goldawa mätäçligi bolup ber. Sebäbi bu prosese institutlaryň, dürli organlaryň, tiri taýpalaryň diýjek bolýanym birgiden güýçleriň daxily bar. Definitely. I mean, one, as far as the institutions... miras düşer kim bolsa da onuň häkimetiň başyndakylar bilen gowy gatnaşygy bolmalydyr. Özbegistan marada aýdylanda täze lideri hökmany suratda ýurdun howpsuzlyk gullugyny goldamagy ören zerurdur. Bu goldaw bolmasa onuň döwlet başyna getiriljegi hem soragastyndadyr. Şol bir wagtda Özbegistanda Daşkent, Samarkand we Fergana klanlary bar. Ýa hem belleşimiz ýaly Kerimov olary ustadlyk bilen öz bähwidine ulanmagy başarýardy. Täze miras düşeriň muny başaryp biljekdigini çaklamaýaryn. Kazakistan marada aýdylanda ýagdaýlar birneme üýtgeşik. Bu ýurtda täze lider özüni esasen biznes gatlyga ikrar etdirmeli bolar. Kazakistanda howpsuzlyk gulluklary mühim rol oynasalar da olaryň ähmiýeti Özbegistanyň kagaraňda has pes. Garaz Özbegistanyň we Kazakistanyň ýagdaýy birneme üýtgeşik. Nursultan Nazarbaýewdan soň onuň maşgalasy ýurdun syýasy durmuşynda uly rol oynamagy dowam etdirjekdir. Özbegistanda bu bolmaz. Mundan ozal Kerimowyň uly gyzynyň Gülnaranyň kakasynyň ornuny tutup biljekdigi barada garaýşlar bolupdy. Men şol wagtlar hem muňa şübheli garadym. Emma Gülnara bilen bagly soňky çykan maliýe dawalardan soň bu asla mümkin bolmajak bir zat. Kazakhstan, where the family will still be somewhere around the top after Nazarbayev goes. Gadarly dinleyijiler, siz Azatlyk radiosyna informasiýa, maglumat bermekçimi? Zey diýsen zey wasyp ýatyr, ot diýsen ot wasyp ýatyr. Neber suwuňlaryň barýan ýerleriň işini ot ýere tanatda. Her getdanyň bir toniýa 500 kilo palta alýandyr, ýaşonam alýan näler şoladym. Şikaýatyňyz barmy? Bizde deputat saýlandan biz onu tanamyz ýok, kimliginden bilemiz ýok. Şo deputat adamy tanamyz ýok, hiçle kömegem ýok. Derdiňizi köpçülüge ýetirmekçimi? Itiň ummatlaryň sebäbim şu meýdanlarda mallar hor diýip gurrunma. Biziň Moskwadaky 7-926 236 04 55 nomerli telefonumyza jaň edip sesiňizi, eger biziň jaň etmegimizi isleseňiz, öz nomeriňizi ýene bir gezek gaýtalaýaryn. Moskwadaky 7-926 236 04 55 nomerli telefonumyza galyp hem SMS ýollap bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň Skype adresi Azatlyk radiosi goşulyp ýazylýar. Hormatly mehmanlar, şu ýerde gurruna gysgaça ara berip gepleşigimizi indiki ýarymynda bu prosesde halkara ýa regional güýçleriň oýnap biljek rolu hakda gurrun ederiz. Hormatly mehmanlar, mejlise gaýtadan hoş geldiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü sanynda Merkez Aziýada barha derwaýys bir mesele öwrülip barýan miras düşerlik temasy hakda gurrun edýäris. Programmamyzyň mehmanlary Dr. Julie Fisher-Melton, Demokratiýany import etmek adly kitabyň awtory, Red Standish Foreign Policy neşrinde Merkez Aziýa meseleleri barada makala ýazýan jurnalist. Edil Baysalow, Kırgızstanyň ozalky prezidenti Roza Otunbaýewanyň döwründe prezidentiň diwanyna ýolbaşçylyk eden siýasy aktivist.
Bruce Panier Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa baradaky Kışlak Owazy adly blogynyň redaktory. Programmany men Muhammed Tahir alparyan. Merkezi Aziýa babatynda gürrüň edilende biriniň häkimiýet başyna geçmegi şol wezipesinde galyp bilmegi üçin regional faktorlar hem uly rol oýnaýarlar. Merkezi Aziýany gözüňde tutup aýtsak, regionda häkimiýet çalyşygy mahaly haýsy daşky güýçleriň goşulmak ähtimallygy güýçli. I would say, of course, that in all 5 countries, Russia Regionyň ähli 5 döwlet barada aýdylanyna hem Russiýa elbetde goşulmanyryp bilmez. Özbekistan we Gazagystan miras düşer meselesinde daşarky taraplaryň gatnaşmagynyň öňüne alma uğruna siýasat alyp bardylar. Emma nähilem bolsa Kreml garada durmaz. Ýan Gazagystanda biznesiň uly täsiri barada gürrüň edildi. Muňa süýlen ýurtda günwataryň we Hytaýyň täsirini aýyrma uğruna hereketleriň bolmagy mümkin. We like it or not, but it is a factor of the day. Can I jump in here, because I think it's very important, given what we're facing in the Middle East and with the Syrian civil war. Meniň hem aýtjagym bar. Bu ýakyn gündogor we Siriýadaky grajdançylyk uruşy nazariýetinden has möhümdir. 1990-njy ýyllarda Täjikistanda hem aýrylgan grajdançylyk uruşy bolupdy. Şonda konflikti çözme uğrunda grajdançylyk jemgyýetleriniň eden işi alyp baran dialogy juda möhümdir. Şol sebäpli häzir grajdan jemgyýetleriniň eden işlerini aýratyn bir zat hökmünde gyra atyp umumy prosesden çetleşdirip bilmeýäris. Men bu ýagdaýlary öz kitabymda hem nyktap geçipdim. And I have an account of this in my book. Elbette hökümete değişti bolmadyk jemgyýetleriň rolu uly, orfiýetiň täsiri hakda hem şüphe ýok. Emma ýaňy edil Hytaýy agzap geçdi. Bruce, seniň pikiriňçe häkimiýet çalyşygy meselesinde Hytaýly nähili rol oýnap biler? Sebäbi Hytaýyň Merkezi Aziýa goýan maýalaryny gözüňde tutup aýtsak, islendik hökümet çalyşygynda Hytaý hem ya uturanlaryň arasynda ya da utanlaryň arasynda bolmaly. Well, I would kind of flip that a little bit and Meniň pikirimçe bu Merkezi Aziýanyň täze liderleriniň Hytaýa nähili garajaklyklar bilen kesiyetlenir. Garaz häkimiýete kim geçse-de ol öz ýurdunyň Hytaýa bagly bolup galýandygyna göz ýetirer. Hytaýyň sebäpde uly maýa sermaýalary bar. Şol bir wagtda Russiýadaky maliýe krizisi sebäpli Merkezi Aziýa döwletleri has köp Hytaýa tarap ýykyn edip başladylar. Regionyň ýurtlary Hytaýa garaşly bolup durlar. Doğrusu men Pekiniň häkimiýet başyna kimin geljektigi bilen aladalanýandyr diýip fikir etmeýärin. Moskwa tersine Kreml bilen agrarly birini görmek isleýär. Merkezi Aziýanyň özü üçin barada aýdylanda Täjikistandaky häkimiýet çalışygynda Özbekistanyň uly rol oýnamagy ähtimal. Rahman Daşkendiň diýenlerine kulak asman başlanan bäri Özbek täjik gatnaşyklary gaty yaramazlaşdy. Men Kerimowyň ýa-da onuň miras düşeriniň Täjikistanda Daşkendiň täsirini artdyrmak uğrunda tagalla etjekdigini çaklaýar. And not solely what Dushanbe wants or what Moscow wants Dushanbe to do. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk Radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Diýeli biri ähli kynçylyklardan döz gelip häkimiýet başyna geçmegi başardy. Onuň bu ýerde saklanmak üçin nämeleri etmek zerur? Reid. The big issue is, how you can balance all the other sides around you. Iň esasy mesele daş töweregindäki güýçleri deň agramlykda saklamak bolar. İkinci tarapdan häzir sebetiň ykdysady ýagdaýy diýseň yaramaz. Egerde bu geljek 5 ýylda üýtgemese, onda miras düşüriň uly kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz bolmagy mümkin. Bu ýagdaýlarda jemgyýetdäki dürli, şol sanda milletçi, dini akymlaryň hem ýaýbanlanmagy mümkin. Munyň hem dürli netijeleri bolup biler. Mysal üçin Gazagystanyň başynda milletçi biriniň geçip Russiýa garşy hereket edip başlandygyny gözüňe getireliň. Munyň Moskwa bilen uly dartgynlylygy döretjegi iki uçsuzdur.
patriotic nationalism as a way to try and draw up support for his regime. Dr. Julie, sizem bir zat goşmakçy boldyňyz baş üstüne. Yes, I just wanted to say that I think all of these comments from several people actually assume a sort of idea of elite. Häzir çenli siýasatyň üstünligi barada görüň edildi. Howa bu möhüm bu adaty emma uzak möhlet barada edilende halkyň bu prosese çekilmegi gaty wajypdyr. Meni gyzyklandyrýan sorag başga. Merkezi Aziýada halky göz öňünde tutjak adaty resmiýlerden tapawutlanýan ýaşlar barmy? Merkezi Aziýadaky häzirki liderler barada edilende men olaryň hereketleriniň diňe gyýsy möhletleýin maksatlary göz öňünde tutýanlygyny we olaryň netijesizdigini çaklaýaryn. I think legitimacy has to be much deeper or it doesn't work very well except in the short run. Kırgızstan muňa gowy misal bolup biler Dr. Julie. Bu ýerde häkimet ençeme gedek çalışdy we herisi beýlekisinden dartgynly şertlerde bolup geçdi. Edil gepleşigimizi jemlemeden ozal gysgaça öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Well, both times, both 2005 and 2010 change of regimes were Kırgızstandaky 2005-nji we 2010-njy ýyllardaky häkimet çalşyklarynyň hiç birim planlaşdyrylmagyny, iki ýagdaýda hem güç ulanylypdy. Netip bolsa geljek ýyl haçan häzirki prezidentiň möhledi tamamlananda ýurtda ilkinji gezek kadaly häkimet çalşy bolar. And he's going to respect the will of the people. Bruce, siziň bilen söhbetimizi jemläýsek. Now, Reed made a very important point there earlier with, if we look at all the countries except for with the exclusion of Kyrgyzstan. İlkinji nobat halkyň adamlaryň goldawyny gazanmaly. Regionyň häzirki liderleriniň aglabasy ýem uzak wagtdan bäri ýurtlaryna baş tutullyk edip gelýärler. Täze miras düşerleri bolsa hiç kim tanamaýar. Şol sebäpden olar halkyň goldawyny gazanjak bolmaly. Munuň üçin olaryň milletçiligi öňe sürüp başlamaklar hem gaty ähtimal. Hard situation in terms of your own society because there's a lot of people that potentially could be targeted under such policies. Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çapedýän blogi Kışlak Owazynyň redaktory beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Julie Fisher Melton, Demokratiýany import etmek adly kitabyň awtory, Reed Standish Foreign Policy neşrinde Merkezi Aziýa meseleleri barada makala ýazýan jurnalist Edil Baysalow Kırgızstanyň ozalky prezidenti Roza Otunbaýewanyň döwründe prezidentiň diwanyna ýolbaşçylyk eden siýasy aktivist sizlere hem programmamyza goşulyp beren maglumatlaryňyz üçin minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil tahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk Radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp programmamyzy dinläniňiz üçin siz hem sag bolun. Eger bu gepleşigi ýene bir gezek dinläp mejlisde orta atylan pikirler barada öz garaýşyňyzy aýtmakçy bolsaňyz size Azatlyk Radiosynyň azathabar.com saýpasynda garaşýar. Saýpamyza Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Şeýle-de gepleşigimiz Azatlyk Radiosynyň Facebookdaky Azatlyk Radiosy, YouTubedaky Azatlyk online saýpalarynda hem çap edilýär. Mejlisi şol saýpalarda hem dinläp öz pikirdir garaýşlaryňyzy paýlaşyp bilersiňiz. Şeýle-de men Muhammed Tahir şu ýerde siziň bilen hoşlaşýaryn ýene efir tolkularynda duşýançak hoş sag bolun.